Öten aksam Owganistan'ın paýtagtyndaky din çalyş merkezine Talibanyň eden hüjüminde paragy diýlatyň arasyndan azyndan 14 adam öldü. Birleşen Milletler Guramasynyň resmiýetleri Kabylyň Park Palace binasyna edilen hüjümde 9 daşary ýurt ýynyň hem öldürilendigini ma'lum edýär. Pakistanyň Karachi şäherinde adamlar İslam döwleti diýilen topara iltesikli söwüşçüjiniň öldüren 43 tany saý musulmanyny hatyrlamak üçin köçelere çykdylar. Öldürülen adamlar İsmail saýlary bolup, olar özüniň ruhy lideri hükmünde Ağa hany ikrar edýärler. Bişkekde Kremlin tarapdary 5 demonstrant rus diliniň gorap saklanmalydygyna aýdyp protest geçirdiler. Olar Kırgızstanda ilkinji nowbat kyrgyz diline däldi, rus diline ähmiýet berilmelidigini öňe sürdiler. Rus dili Kırgızstanda resmi dil bolup, onda ilatyň 12% töwre gürleýär. Siz Azatlyk radiosynyň täzelikleri bilen tanış bolduňyz.